الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله مولانا العظيم Aziz kadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 58-lenji bahşy, 58-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Halid ibn Walid razyýallahu taala anhunyň Yrakdan serzemini Şama leşgeri islamlar iki tört guruh bolup Şam diýen memlekete we onuň girdunawahylaryna serhadaty Ruma Äzam bolupdylar, iberilipdiler. Şolaryň üstüne Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ki Yrakdady, emiri umumyýe leşgeri islam mukarrar bolup, gelip leşgeri islamga sypahsalarlyk edip we Şam diýen memleketde futuhatlaryň gelmekliginiň beýanynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu birnäçe wagt awwal Iraka leşger-i İslamy iberipdi, beserkerdegiye Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhu takryban bir ýyl gowrak Yrakyň aksary wilaýatlarynda we serhadaty farslarda jihad edip Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu muwaffak boldular, leşgeri islam firuz boldy we Yrak fetih boldy. Yrakda merkeziýet kaýym edip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermanyna muntazirdi. Şol wagtda Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Şam we Falastin serhadaty Rumga leşgeri islamy amada edip, tört ketdeken leşgeri iberipdi. Bir leşgeriň emiri Hazreti Abu Ubeýde binil Jarrah razyýallahu taala anhu bulary merkezi Şamga iberipdi, takryban 7000 leşgeri islam bilen. We ýene bir leşgeri islamy be serkerdegi Şurahbil bin Hasana razyýallahu taala anhu bulary hem Şam tarapa Tabuk, Bulka we Busra mantykalarga iberipdi. We ýene bir leşgeri Hazreti Amr ibn As razyýallahu taala anhunyň tahty imaratynda Falastin tarapa iberipdi. We ýene bir leşgeri Ýezid ibn Abi Sufýanyň tahty imaratynda Dymaşk diýen mantyka iberipdi. Bul tört jemaat-y azymy leşgeri islamyň özi her kaýsy öz iberilen jaýlaryna bardylar we her kaýsyla her kaýsylary kafirler bilen mukabele edip özlerini Rumyň we Şamyň leşgerleriniň mukabylyna hata we seňňere etdip jaýba-jaý etdiler. Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhunyň wakyalaryny eşitdiňiz ki, bular. takryban 12 müň leşger bilen bularynyň özi köp ketdeken karnamalary görkezdi Falastinda. Rubise katl etdi. Onuň leşgerleri ki takryban bir lekew 20 müň leşger te oňa şikest berdi. Bil-ahyra Amparatury Rumyň özi musulmanlaryň jemaatdyr jemaat, guruhdyr guruh gelenlerini eşidip, bular hem öz işlerinde şura kaýym edip, öz leşgerlerini mutaaddat bahşlara taksym edip, musulmanlaryň her bir leşgeriniň mukabylasyna köp bir ketdeken azym leşgeri bular ezam etdi, iberdi. Bil-ahyra Hazreti Abu Ubayda bin el-Jarrah radıyallahu ta'ala anhu Sipahsalary Azam tamamy iberilen leşgerleriň hemmesiniň emiri te. Bular agah bolup, waziýetlerden habardar bolup, meşwere almaklyk üçin Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhuga mektub iberdi. Ki leşgeri islamyň her kaýsysy siziň aýdan jaýyňyza baryp mustakar boldy, jaýba-jaý boldy we kançaha ýerlerde duşmany islamlar bilen mukabylalary hem boldy. Amma şüpellenki baryp duran her kaýsylarynyň seňňeriniň mukabylynda Rumy amperatorlygy tarapdan köp ketde-ketde leşgerler gelip, mukabylda jaba-ja bolan, Indi bizler siziň fermanyňyza muntazyr, aýa şol gelen azym we kesirut-tedat leşgerler bilen mukabele edelimi, ýa leşger islamyň hemmesi bir ýerge jem bolup, Amperator Rumyň leşgerleriniň mukabylasyna alaýda-alaýda olaryň azym leşgerleri bilen mukabyla etsinmi? Siziň hidaýat we fermanyňyz şul barada näme diýip, hidaýat we meşwere soramaklyk üçin bir mektuby Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu tanuga iberdi. We hamçynan Hazreti Amr ibn al-As razyýallahu taala anhu Bular hem Falastynda bolan futuhatlary bil-ahyra Falastynda köp bir ketdeken leşger rumylar gelip, bularga mukabyla bolandygynyň habaryny Hazreti Amr ibn As radıyallahu ta'ala anhu bular hem we hamçan maly ganymatlaryň habarlaryny Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu'a iberdiler. Hazreti Şurahbil bin Hasana, Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan her kaýsylary öz habarlaryny Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu'a iberdiler. Wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala ýanyna Mutaaddat leşgeri islamlaryň habarlary ýetişdi. Hazreti Amr ibn As radıyallahu tanhunyň iberen namaýandasy Hazreti Amir Dusi radıyallahu ta'ala te Bular baryp, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu tanuga Falastiniň fath bolandan we hamçynan leşgeri islamyň kamyýap bolandan we aýandada ketdeken leşger bilen mukabyl boljagyndan habar berdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu we Jelil Kadr sahabaý kiramlar ki Medine-i Münewwerede bardylar. Hemmeler jemlenşip bul habarlary eşitdi we Falastiniň ekser mantykalarynyň fath bolandygyna bular gaty hoşhallyk etdiler u Allah subhanahu we taalanyň adyny belent etdiler, tekbir aýtdylar u tahlil aýtdylar. Soň Hazreti Amir Dusidan sorady ki, Abu Ubaýda bin el-Jarrahyň wezýeti närakam? Olar aýtdylar ki, Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu olaryň özi Şamyň serhadynda Jabiýe diýen mantykada öz leşgerlerini eltip, olarynyň özi hat taşladylar we seňňer aldylar. Amma mukabylynda Amparatury Rumyň bir ketdeken azim leşgeri mukabyl bolup dur. Häli olar bul ketdeken urşa şuruw eden ýoklar diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu sahabeyi kiramlar bilen meşwere etdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Abu Ubaýda bin Jarrah Aminül Umma özi bir sadyk, basadakat, takwa, perhizgar, ýagşy şahsyýet. Amma Rum-u Farsyň uruşlarynda onça tejribesi ýok. Şol jähetden eger hemmeleriňiz makul görseňiz, çünki Amparartury Rumyň özi başşumuly Şam we Palestiniň araby leşgerleri bilen jem bolup, leşgeri islamyň mukabylasyna köp ketde seňger bularynyň özi munakyt edipdir. Şol jähetden maslahat bilseňiz, musulmanlaryň leşgerleriniň hemmesini bir mantyka jemläli, We bularyň üstüne Yrakdan Halid ibn Welidi ki kançaha ýyllardan bäri serhadatlarda duşmanlar bilen arap we ajam bilen mukabele edip ýör. Şony alyp gelip bularyň üstüne sypahsalar mukarrar edeli we soň bularyň hemmesi jemlenşip deste-jem'i Rumy kafirleriň mukabalasyna nobatba-nobat olaryň leşgeri azymlarynyň mukabalasyna bularynyň özi mukabala etsin, eger sizler şuny maslahat bilseňiz diýdi. Sahabai kiramlaryň hemmesi beýek awaz aýtdylar ki, eý Abu Bakr, Siziň bul raýyňyz, siziň bul bir meşweräňiz bir meşwereý aly, bir ýagşy raý, bizleriň hemmämiz şuny taýyt etýäs. Baýat ki, leşger islamyň hemmesi bir ýere jem bolsun we bularyň üstüne bir tejribekar emir mukarrar bolup, bularyň hemmesi deste-jem'i bir ýerge jemlenşip, Rumy we Şamy kafirler bilen mukabele etsin diýip meşwere berdiler. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu sahabeý kiramlaryň meşweresini alandan soň bularynyň özi bir mektup ýazdy. Mektubyň mazmuny ybaratdy mana şul alfazlardan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu we taalaga hamdu sana aýdandan soň, Muhammadur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemge durud aýdandan soň, men bendeý ajiz Abu Bekr Abdullah Atik ibn Abu Kahafa tarapyndan Halid ibn Welid sypahsalary Leşger-i Islamy ki Yrakda mustakar şol leşgeriň sypahsalary Halid ibn Welidiň adyna diýip şo diýdiler. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah subhanahu we taalaň salamatlygy sizleriň hemmeleriňiziň üstüňize bolsun. Hamdu sanadan soň we paýgamberge durud aýdandan soň bizler be meşwereýe sahabeý kiramy Jelil Kadri ki hemmesi muşawirin meniň ýanymda mewjud şol Jelil Kadr sahabalaryň meşweresi bilen Seni, ýagny Halid ibn Welidge hitap edip aýtdy ki, seni leşger-i islamy ki Şama tarap we Amparatury Ruma tarap ezam etdik, şu leşgerleriň üstüne emiri am we sypahsalary azam mukarrar etdik. We seniň özüň öz jaýyňa Yrakda Masna bin Harisany mukarrar etginiň. We öz leşgerleriňi iki taksym edip, ýarymyny Masna bin Harisanyň ýanynda goýgunyň, ýarymyny seniň öz özüň bile alyp, Sen ortalap, Yrakyň sahalaryny kesip ötüp Şam tarapa gelip, leşgeri islama wasyl bolgunyň we tamamy leşgeri islamy Ajnadin diýen mantyka jemläp we olaryň sipahsalarlary bilen meşwere edip, Rumyň imperatorlygynyň mukabalasyna we onuň iberen azym leşgerleriniň mukabalasyna deste-jem'i sizleriň özüňiz mukabala ediň. We hemçinin aýeti şerifany hem Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu mektupda ýazdylar, Ýa eýýuhellezine amanu hal adullukum ala tijaretin tunjikum min azabin alim Jihadyň fazileti barasynda we ondan soň bul namany ihtitama ýetirip We hamçynan ýene bir mektuby Hazreti Abu Ubeýda we hamçynan Amr ibn al-As, Şurahbil bin Hasana we Ýezid ibn Abi Sufýan bularyň atlaryna hem mektup ýazdy ki, sizleriň hemmäňiziň üstüňize Halid ibn Welidiň özi Yrakdan gelmeli we şonuň özi serleşger, sypahsalar ýa-da mukarrar bolmaly. Hemmäňiz jemlenşip, bir mantyka üýşmeliňiz we ittifaklaşyp, Rumy imperatorlygyň mukabalasyna sizler jihad etmeli diýdi. We soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bul namany, mektuby Nejm ibn Mukrimi Kinani diýen bir tekle nefer bardy, munuň eline berip, muny Yrak tarapga iberdi. Wagty ki Nejm ibn Mukrimi Kinaniniň özi Iraka ýetişdi, şo wagtda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Kadise diýen mantykada Kadisiýe diýen Yrakyň mantykasynda kafirler bilen nabardazmalyk edip, mukabele edip, Kadisiýany fath edip, bu ýerde hem bir ketdeken kamýaplyk hasyl edip durdy. Wagty ki Nejm ibn Mukrimi Kinanynyň özi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala mektubyny eltip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala teslim etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul mektuby açyp okyp gördüler. We soň aýtdylar ki, Semi'na we ata'na Allaha we Rasulahu we halifata Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Allah Taalaga we onuň pygamberine we pygamberiniň halyfasy Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu biz itaat etýäris. Olarga itaat etmeklik bizlerge lazymy we zerury diýdi. Bilahyra, soň bularyň özi leşgeri islamyň hemmesini jemledi dänigem, bir azyrak edermen neferlerden saýlap özleri almakçyn boldy. Hazreti Mesna bin Harise razyýallahu taala anhuga aýtdylar ki, sen meniň jaýyma kaýmakam bolup, Yrakda galmalyň we maňa ferman gelipdir, Men Şam diýen memleketge, o ýerge iberilen leşgerleriň üstüne gitmeli boldum diýdi. Hazreti Mesna bin Rabi'a razyýallahu taala aýtdylary ki, meniň ýanymda hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň desti awwal şägirtlerinden, tejribekar sahabalardan galyşlyk gaty möhüm. Çünki bu mantykanyň özi täze fatih bolan, eger Hudaý nahasta kaýsy ýerden bagawatlyk etse, Ýa Kisra we Fars tarapdan bir ketdeken leşger bizleriň üstümize gelse, biziň ýanymyzda hemme nowjuwanlar bolsa we tejribekar sahabalardan bolmasa, bize hem bir muşkulat ijat bolar. Şol jihetden şu leşgeri iki taksym ediň we ikisinde hem tejribekar sahabalar we edermen jowanlar, serdarlar bolsun, haýsyny halasaňyz alyp gidiň diýdi. Hazreti Abu Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Masna ibn Harisanyň aýdanyna mutabyk 20 müň leşger ýa 18 müň takryban leşger iki bardy, muny iki taksym etdi. We çäk taşlady. Haýsy ki Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň adyna düşdi, şolary aldy we Masna ibn Harisaga hili-ha towsiýeler edip, öz jaýynda Yrakda ony kaýmakam etdiler we özleri hereket etdiler Şam tarapa. Ammam Şam tarapa gaýtmazdan owal Amir ibn Tufeýli Dusi radiyallahu ta'ala anhu ki bularynyň özi hem barypdy. Nejm ibn Mukrimi Kinani bilen. Bularga aýtdy ki, sen hemçinani ki meniň ýanyma mektuby alyp geldiňiz, Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh mektubyny we şul mektuby we hemçe meniň ýazan mektubymy alyp Abu Ubeýde bin Jerrahyň ýanyna baryp görkeziň. Ýene onuň göwnüne kaýsy gep gelmesin. Onuň özi kaýsy bir dykçylyk we hapaçylyk ijat bolmasyn. Şol jihetden bul mektuplary alyp gidip, Hazreti Abu Ubeýde bin Jerraha görkeziň diýdi. Hazreti Amir ibn Tufeýli Dusini bularyň özi iberip goýbardylar. Mektuplary berip Hazreti Abu Ubeýde bin Jerrah radiyallahu anhuň ýanyna ki olaryň özi Şamyň Jabiýe diýen mantykasynda seňgerdetiler. Bu özleri takryban 9000 ýa 10000 leşger bilen bularyň özi hereket etdiler Şam memlekete taraf. Wagty ki Samawa diýen mantyka ýetişdi. Samawa diýen mantykadan ta Karakyr diýen bir mantykasy bardy ki Karakyr diýen mantykanyň özi bol Şam memleketiň karybyndaty. We Samawanyň özi Yrakyň karybyndaty. Ortasynda bir hepdelik ýol bardy, şul mantykada bekülli suw ýokdy. Hiç ýerde guýy, çeşme, munuň şekilli narseler ýokdy. Soň şu ýerde leşger-i islam bilen meşwere etdi ki, bizler takryban bir hepde 10 gün bisuw ýerde ýörimeli. Şu ýerde sizleriň bu alan maýda meşikleriňiziň suwy bir günde, iki günde tükener. Şu ýerde bir hile u tedbir edeli, bir meşwere edeli ki suwy köpräk zahyra etmesek imkany bar ki bizleriň leşgerlerimiz bul deşt-u biýabanda ta Şama bir çeşmä ýetişinçän ýolda suwsap halak bolsa. Şol jihetden bul barada sizler meşwere beriň diýdi. Hazreti Rafi'a ibn Umeýr Taýy radiyallahu taala anhu bir tejribekar sahaba Leşger-i Yslamyň içinde bir edermen şahsyýetdi. Bular aýtdylar ki, Eý Emirül Mu'minin, eger meniň meşweräme amal etseňiz, men bir behterin meşweräni size bereýin diýdi. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anhu aýtdy ki, Allah Taala seni ýagşy meşwerege hidaýat etsin diýdi. Ýagşy meşwere sen berseň, bizler seniň meşweräňe amal ederis diýdi. Hazreti Rafi ibn Umeýr Taýynyň özi aýtdy ki, bir hepde şu ýerde leşgerler demrasty etsin, şul bir hepdäniň içinde 10 sanak düýä bir hepdeläp suw bermän, soň şul Sawaba, Samawa diýen mantykada bir şirin çeşme bardy, şul çeşmeden şul 100 düýäni hop seýläp doýuraly diýdi. Hemmeleriňize malumy ki düýäniň özi suwsuzlyga we açlyga gaty takaty bar. Bul bir hepde suwsuz galandan soň, onuň içinde tanker zahyrasy hem bolýar düýäniň içinde. Bul hop suwy öz içinde ki bizleriň meşiklerimiz ony zahyra edip bilmeýär, köp suwlary zahyra eder diýdi. Soň düýeleriň agyzlary daňylsyn, ta ki ot iýmez ýanak we içindäki suwlar hazym bolmaz ýanak diýdi. Osoň bul düýelere ýükem ýüklenmän fakat pyýada bular iberilsin, ýükler başga düýelere ýüklensin. Ana ondan soň bizler her ýerde ki suwumyz halas bolsa, on sanak düýäni zebh ederis, şul on düýäniň içindäki zahyra suwuň özi bizleriň leşgerlerimize we hemçinan bizleriň sawarylarymyzyň suwsuzlygyna kifaýat eder diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Bu Hazreti Rafi ibn Umeýr Taýynyň meşweresi. Bu meşwereni eşidip Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh gaty hoş boldular we leşger İslamyň özi gaty hoş boldy. Bular şo ýerde bir hepde ikamat etdiler u 100 düýäni her kança ketde-ketde lök düýelerden bulary suwsuz saklap durup, soň bir hepdeden soň bulary şu şirin çeşmä goýberdi. Bularyň her kaýsylary garynlaryna köp suwlar zahyr etdiler. Hili has suwlar bularyň garnyna zahyra boldy. Ondan soň bul düýeleriň üstüne ýükem ýüklemän, bulary aram-aram haýdap alyp gaýtdylar we başga düýelere, sawarylara ýüklerini ýükläp we özleri münüp, bularynyň özi hereket etdiler. Her mantykadaýky, kaýsy merhaledeýki düşmeli we durmaly bolan pillasynda namazyň, nanyň. Taamyň wagty bolan pillasyna durýardylar. Kaýsy marhalada ki dursa, suw zarurat bolsa on sanak düýäni soýýardylar we bul düýäniň içindäki suwlaryny çykarýardylar. Soň muny bir saýy ýerde goýup ýahlatýardylar u bularyň özleri içýärdiler we hemçinan sawarylaryna, atlara, başga ýük göterýän düýelere bularga içirýärdiler we on düýäniň göşi hem 1000 nefere kifaýat et, kifaýat etýärdi 10000 nefere. Bul düýäniň göşi hem kifaýat etýärdi. Bularyň göşlerini hem iýip we suwlaryny hem istifade edip, bil ahyra takryban 10 gün boldy, bularynyň özi Ýetişip bilmediler. Şamyň mantykasyna bir suwly ýere ýetişip bilmediler. Soň Rafi ibn Umaýr radiyallahu ta'ala gözi agrypdy. Gözi gaty agryýardy, göz agry degente. Bularyň özi öz mübarek gözlerini selleleri bilen mähkem daňyp, bularyň özi Öz sowarysyna münüp, sowarysyny ýene bir leşger islamyň sowarysynyň yzyna tirkäp, ana şul tertipde bularyň özi gelýärdiler. Leşger islamyň özi Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhuň ýanyna baryp arz etdiler ki, suwlar bekulli halas boldy. Düýelerde iki suwlar zahyr etdik, düýelerem soýulyp halas boldy. Leşgeri yslamyň o suwsuzlykdan ýaňa ýykylar halata, halak bolar halata geldi, näme ederis diýip. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu Rafi ibn Umaýry öz ýanyna diledi we aýtdy ki, bul serişdeden suwlarymyz hem halas boldy, indi näme ederis diýdi. Soň bular Gözleri çünki daňylan te, gözlerini azrak açdylar u, bularyň özi aýtdylar ki, gözüm gaty agyrýa, men onça daşara garap bilem ýok. Aýa, şu leşgerlerden sorap görüň ki, bizler Karakyr diýen mantyka geldikmi ýa gelemiz ýokmy diýdi. Soň sorap gördüler, görse bir azrak fasla galan ekeni Karakyr diýen mantyka ýetişmeklige. Soň şu ýerde bular öz hakyna, leşgeri islamyň hakyna dua etdiler. Allah subhanahu we taala gözlerine şifa berdi. Wagty ki Karakyr diýen mantyka bular aýtdy ki, tizlik bilen hereket ediň, şo ýere tizräk ýetişeli, inşallah Allah subhanahu we taalanyň fazly bilen şo ýerde bizlerge suw nesip bolar diýdi. Bilahyra bularyň özi Karakyr diýen mantyka ýetişenden soň Hazreti Rafi ibn Hudaýjyň daşyna jemlenişdiler ki, indi nirden suw taparska? Hazreti Rafi ibn Hudaýj radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi öz gözlerinden amamalaryny, sellelerini alyp, gözlerini hop seýläp, syryp, bularyň özi birnäçe neferleri gapdallaryna alyp, şo ýerde suw aktarmana başlady. We aýtdy ki, her ýerde urak diýen daragtyň özi tapylsa, we şonuň her kança Kawarasy ketde we rişesi uzyn ketderäk daragt tapsaňyz, maňa habar beriň diýdi. Bilahyra her tarapdan agtardylar we bir ýerde bir urak ketdeken daragtyň özi bularga tapyldy. Hazreti Rafi ibn Umaýrga habar berdi. Bular şol mantyka bardylar. We daşynda leşger-i yslamyň hemmesi jigerleri kebap bolup, susap, dilleri agyzlaryndan çykyp, dodaklary kepip, damaklary gaty galan we bir azrak leşgerler suwsuzlykdan ýaňa ýörip bilmän, olaryň özi ýolda ýykylyp galanty. Şul halatda bularyň özi şu Karakyr diýen mantyka ýetişdi. Hazreti Rafi ibn Umaýr razyýallahu anhu köp bir tejribekar, Daşdu-biýabanda köp ömürlerini, wagtlaryny ötüren, suwuň bar-ýok ýerlerini tejribe eden köp bir danyşment şahsyýetdi. Bular şol Urak diýen daragtyň daş-töwereklerinden aýlandylar we leşger yslamyň özi hem jemaat der jemaat bunuň daşyna üýşüp aýlanyp ýördi, näme ederis, nirden suw taparys? Bil-ahyra bir ýere baryp durdular dänigem bular bawazy belent Allahu Ekber diýip gygyrdylar. Gapdalyndaky sahaby kiramlar hem tekbir aýtdy leşger islamyň özi. Soň aýtdylar ki sizleriň hemmeleriňize mübarek bolsun, hoşnesiplik bolsun. Allah subhanahu wa taala bizlerge suwuň jaýyny müýesser etdi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Mana meniň şul aýagymyň duran ýerine, şu ýerine gazyň diýdi. Şu ýerini köwüň diýdi. Her kaýsylarynyň elinde pilu küreňler iki bardy. Bularynyň özi fawran köwmäne başladylar. Birnäçe metr çukur etdi ki, Allah Tagalaň fazly bilen bir şirin çeşmäniň özi şu ýerden fawwara urup çykyp gitdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şu rakam bir Şirin suwy we her kança suwy hem köp ýaýrap gitdi daş töwereklere. Daş töwereklerini bend etdiler u. Bularynyň özi her kança suwlardan doýup içdiler. Sowarylaryny hem ýakdylar. We soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Bir azraklaryňyz, daýawraklaryňyz meşikleri dolduryň dänigim, şu galan hemdiwarlaryňyzy suw alyp gidiň, şolarga suw ýetişdirip we olar iki ýykylyk galan elden aýakdan düşüp, olary özleriňizle bile alyp geliň diýdi. Sahaba-i kiramlaryň özi, leşgeri islamyň özi özleri suwlardan doýup, sawarylaryny hemmesini suwa ýakyp, sirap bolup, el-aýaklaryny, hemme agzalaryny ýuwup, bularyň endamlarynda bir kuwwat u rahat hasyl boldy we soň bularynyň özi Bir azrak neperleriniň özi meşiklere suwlary ýükläp, şu galan neperleriň yzlaryndan gitdiler. Bu deşt-u-biýabanda, registanlykda, derelerde galan leşgerleri tapyp alyp, olarga suw berip we olaryny gandyryp, doýuryp we olaryň sowarylaryna hem suw eltip berip, bilahyra olarynyň hemmesini hem jemläp, çöpläp tapyp alyp geldiler we bularynyň özi saglyk-u salamatlyk bilen Allah subhanehu we taalanyň Fazl-u ihsany bilen Şam diýen mantykaga ýetişdi. Wagtymyz hem purra boldy. Bir kança wagtlaryňyzy zyýada aldyk, hemmeleriňizden mazerat dileýäris. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul sahabaýy kiramlar ki din üçin garaň nepbela zahmetler çeken, din üçin nepbela gurbanlyklar beren, din üçin nepbela fidakarlyklar görkezen, din üçin nepbela muhajiret we musafiret eden, din üçin wetenlerini, ähli-awlatlaryny, perzentlerini, hanumanlaryny, Tamamy sermaýa we döwletlerini terk eden, bularyň wakyalaryny bizler silsile-be-silsile eşidip gelip otyrys. Perwerdigarymyz hemmelerimize bol ibretnak wakyalardan sabak almaklyga we hemmelerimiz destbe-dest bolup, ittifak-u-ittihad bolup, dini islama, Kuranga we Kuranyň merakezleri mesjid we medreselerge we hemçen dini islamyň hadymlary ulema we tulabalarga muhabbet edip, ihlas edip, himaýat edip, difa edip, öz dinlerimizi, imanlarymyzy hifazat edip, dindarlyk bilen, imandarlyk bilen, ihlas bilen sahaba-i kiramlaryň Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň eden hyzmatlaryny faramuş etmän, olarga muhabbet etmeklik bilen olaryň nakşy kadamlarynda ýörüp zindelik etmeklik Allah subhanahu we taala hemmelerimize towfik we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.